hormatly vatandaşlar. Şu gün 2022-nji ýylyň 12-nji dekabry hepdeniň hem duşumy güni. Hoş geldiňiz Türkmenistanyň Demokratik Platformasynyň kanallaryna. Şonky biziň gepleşimiň temasy Türkmenistana kim kömek eder? Ve beýleki soraglara ýa-ni efirden gelen soraglara jogap berer. Men şu gepleşimde ine biziň bilen Musa Dewletiň aktivçiýeni gatnaşýar. Musa, salamu aleykum, hoş geldiňiz. Sağ olun. Salamu aleykum vatandaşlar. Salamu aleykum Murat. Doğrudan Selam. Musa, şu gepleşimi siz apartmanı go bolardy. Men size ine şu administrator rol berýän. Siz aparın. Eger kyn bolmasam. Böyle tapawut yok. Vatandaşlarımızdan bir neçe sorular var. Esasen hem şu sizin iş saparyňyz bilen baglyk sorular gelýär bir toplar. Amerika iş sapary bilen bolduňyz. Mümkin bolsa şu sorular bermekçi. Bolur. Birinci soru onda eger Türkmenistan milleti çıkmasa Amerika kömek edip bilermi? Eger de Türkmenistan düşünmedim. Türkmen milleti o çıkmasa Amerika kömek edip bilermi? Amerika bize gelip bize derek revolüsiýan ya da rejim ayırıp ya da bizim açık sayılarımızı geçirmez. Amerika ayrıtın devlet, biz ayrıtın devlet. Eger de biz çıkmasak onu, eger de biz istemesek azatlığı bize hiç mi kömek etmez? Ne Amerika ne beýleki. Ýöne Amerika her wagtdan aýdýar bütün dünya. Biz halklara kömek edýär. Biz halkyň ýoğulşylaryna däl, biz halklara kömek edýär. Şoň üçin şu neçeli Amerika Merkez Aziýadan baran adam ýok ekeni men birinji bolup bardym. Merkez Aziýany ýa-ni şo ýerde prezident tawad etdim ve hatda Latviýada Türkmenistanyň prezident tawad etdim ve şo ýerde gönül mesaj aýtdylar. Biz Türkmen halkyny gowlaýar. Şu neçeli Türkmen diktatoryň adamlary gelýärdi. Biz hem hökümet dip, biz hem halk dip. Biz olara inanamyzok. Sizden bilýäňiz, ine siz birinji geldiňiz, biz gepleşige taýin kim gelse halkyň adyny biz gepleşige taýin diýip aýtdylar. Geçen gezek men özüm çıkış etdim, efir geçirdim. Şu Amerika hakynda ýene şeýle sonra gelýär. Amerika höküman bize gerekmi? Özümiň günümüzü çarap bilmersmi diýip şeýle sorak gelýär. Amerikanyň kömegi höküman bize? Bize hemme döwletlerden kömek gerek. Dini Amerikadan ne? Sebäbi bizim ýagdaýymyz gatar. Ünsüren bolsaňyz, 32 ýyldan bäri Merkez Aziýanyň halklaryň arasynda Türkmen halkynyň ýagdaýy gatar. Hiç ýyly azatlyk ýok. Häzir internet ýapjak bolýarlar. Internet ýapyp, içki internet ýa-ni sistemany döredip, daşky internetden alyp bilmekdir. Şu içki sistema, şular näme goýsa, şonu okap bilersiňiz. Garynlarda okap bilmekdir. Ine şonu geçýär. Bunu gün-günden ýa-ni diktatorlar halky dolandyryp bilmeýändigini görüp, gün-günden halkyň ýagdaýyny, ýa-ni haklaryny alyp, halky ýapyp, dünýäden ýapyp, ine şo ýolda bar ýa. Pikir etmeň internet ýapdyrlan gülýaly, ýa-ni işimiz bolur, zat bolur, bolmaz. İşimiz bolur, cemiyet ösmez, medeniýet ösmez. Halkymyz wara moral taýdan şeýle ýykylar, hemme zat dini puluny çözler. Häzir bolýar. Şoň üçin ine biz beýleki döwletler ýaly dini pulu degen zat üstürmeler, bolmasa biz hemmemiz kommersan bolup galmaly. Bizim aramızda çağrı üçin medeniýet, okuwlar, ýa-ni onuň meşgul zatlar, klublar, ýa-ni höwüslerini, aýal maşgala, her hili şeklerde öğretmeli. Çağrıcığı bolsa şoň kömekler hökümetden. O çağrıcığın sadikler, banisalar hemme zat gerek. Bizim pensionerlerimize, pensiya çıkan adamlarına, bizim özümüze de kömekler gerek. Cemiyet ine şeýlik ötýär, cemiyet ine şeýle ýaşaýar. Eger şu zatlar bolmasa, biz hemmemiz kommersan bolup galýar. Onlar döwlet bolmaýar, bir kommersiýa sentr bolýar Türkmenistan. Şoň üçin bize hemme döwletlerden kömek gerek. Dini Amerikada bizim Türkmenistanyň halkynyň ýagdaýy, Türkmenistanyň halkynyň ýagdaýy gaty agyr ýagdaýda. Halk içinde düşünen o öz ýagdaýynyň agyrdygyny. Hemme zat ýapyp. Hiç zat gören o, diňişlik gören o. Şol ýaly azatlyklar ýapak Hudaý saklasyň. Bu ikisany diktator halky uklatjak bolýar, öňküsýär. Ýöne ine uklat bolmaz sebäbi. Ine dewlete çykdy. Ulu
demokratik opozisiya öňüp başlady. Inni uhlat bolmasam. Doğru aýdýaňyz, bizde esasen daşyndan kömek gerek, bu ekonomikany galdyrmak üçin, sebäbi ýurdun motory esas ekonomika we ekonomikany galdyrmak üçin has güýçli döwletlerden gatnaşmaly. Ýöne şu ýerde bizim watandaşlarymyz köpse Russiýany goldaýan ýa-da Russiýa kömek eder diýip aýdýarlar. Käbir daşawrutdaky okaýan işleýän adamlar Amerika ýa Türkiýe bilen baglanyş hasam köpräk geçirmeli diýip durlar. Bize haýsyndan köp kömek garaşmaly. Bize hemme kömekler. Oruslardan mı, Amerika'dan mı? Haýsyndan Russiýany ünsüren, Russiýa basyp alan Putin'le onun FSB komandasy, ýa Kreml, Russiýa halky bilen hiç baglanşyk ýokdur. Öz halkyny gyrıp otýar. Uşak edip öldürip otýar. Öz halky Russiýadan gaçýar. Onu bizden beter kötünüp başlady häzir. Öň uhlap ýatyrdylar Putin bollar. Inni düşdi Putin terörist ekeni, inni şondan öldü gaçýar. Inni bu Putin bunun öýlerine, kwartiralarına gelip janlaryny atyp başlady. Bu şeýler. Maskalaryny çağlaryny. Şoň üçin Russiýa wagty boldy 32 ýyl garaşdy Russiýa. Anam. Häzirki Russiýa Putin Russiýa 32 ýyl garaşdy. Näme kömek edildi? Aýdym. Anam. Bizim agyr ýagdaýlarymyzy göz öňüne tutup diktator çağırıp 4-nji derejeli gahrman diýip ýa-da medal berýär. Berdimuhamedowa onun oğluna şu zatlar doğru edýär, halka gysyn, men ýa diktator bolun diýip onu medal berýär. Onu näme arşmaz? 32 ýylla pişat etmedi. Öz halkyny taşlap gitdi Putin. Ýadyňyzda bolsa Türkmen maşa etdi. ýa-da men size gar berjek, dwayno gражданстваны aýryň diýip, onu bolşy gitdi. Öz halky şöyle gat kötün. Küçülürdiňizdi. Onun jaýlary alındy. 600 000, 100 000, 60 000 adamlar durýardylar pasostan öňüne. Pasos kim öldürmedi? Hiç kim. Evlerde Türkmenistan'ın içindäki pasosta öz halky bar kömek soran bolsa, etmedik bolsa, bize näme çykyrmady? Biz Türkmenler. Türkmene dine Türkmen kömek eder. Türkmen dine Türkmen genosid etdiler. Ine genosida etdi. Ine biz Türkmenler özünde kömek etmeli. Ýöne bir ikinji etapda bizi iteläp ýa gollap biljek döwletler bar bolsa kömek etsin. Oson köpsi aýdýa ine Amerika kömek etse biz onun guly boluruz. Hiç kim onun guly bolandy. Biz häzir diktatoryň guly. Biz gulçulukdan çykjak bolýar. Mundan çykyp başga bir gulçuluğa girmek näme gerek? Ya biz şolaya idiotmy? Berdimuhamedow ýa. Elbetde etmez. Kim bolaýsyn? Amerika bolmasa, Ýewropa bolsun, Ýewropa bolmasa Russiýa bolsun, Erdogan bolsun, kim bolaýsyn? Türkmen halky azatlykda ýaşamaly. Türkmen halky istendik wagt çykmaly içinden, giýilmeli, istendik wagt biznes açmaly, ýaşamaly. Türkmenistan baýlygy, Türkmenistan teýi baýlykly her bir adama ýetmeli. Dini diktatorlarda. Ine şol azatlyklar bir hökman almaly. O Amerikadan degişler, o Ýewropanyň işi ýok, o Russiýanyň işi bolmaly. Biz almaly. Ýöne şol bizim şol ýa haklaryny arş ýollar bir kömek edýän bolsa etsin. Evlerde kömek edýän, men size şunu edýän, size maňa soň şunu edin diýse, bize o kömekler gerek, o kömek der. Ol bir gulçulukdan başga gulçuluğa salmak. Ananyň biz gaty pikirlerini pereketler edýär. Biz Berdimuhamedow däler. Sağ olun. Siz Amerika gelende haýsy siýasatçylar bilen duýuşdyňyz we olar näme bilen gyzyklandy? Türkmen halkynyň demokratiýa gerekmi diýip soradylarmy? Demokratiýa taýynmy diýip? Biz Amerika gelende biz senatorlar ve kongresmenler bilen duýuşdyk. Onun başga da adamlar bilen köp duýuşdyk. Ýöne esasy siýasat tarapdan ýa-ni bir belli adamlar siyasatda dünyada mesele çöp bilen adamlar bilen duýuşdyk. Onlar şokda boldy. Ine biz şöyle gelip şolary aýtdyk, düşündirdik, edýän işlerimizi. Bizim edip duran işlerimizi, bizim etçek işlerimizi düşündirdik. Onlar gaty ýa-ni sürprizde boldular. Şol siyasatçylar bilen duýuşanlar senatda, senatorlaryň gülleşende olar gaty gen gördüler. Olar bize garaşyp oturan eken, haçan Türkmen halky sesini çıkartıp başlar. Haçan Türkmen halky hereketini edip başlar diýip
Karşı oturan ekenler. Yine men bardım, aýtdym şuraya ýagdaý. Bize sizden pulum gerekkä, sizden diňe syýasy bolmagy gerek. Biz Türkmenistanyň problematyny çap çözüp bilýär. İksan diktator ýykmak ol problema däl. Ýöne biz 48 saatdan köp saklanyp bilmär. Putin ol gazaklary öldüren ýaly goşuny ýer atar bedi. Gana ular Türkmenistany. Hemme dünýä propagandistler we terroristler diýip. Ine şuraya bolmady ýaly biz gollar biri ne öňünden aýdýar. Biz demokratiki wybor Türkmenistan. Türkmenistanyň demokratik saýlaw hereketi. Bize başga zat gerekkä. Gollar bizim diýsem, olar gaty geňgördir, hökman gollar. Amerika halky sizi gollar diýär. Kimde kim bir kredi senata barýan o ýerde ýanky jüwler pullu dolly ýanky bir monstrar otyr diýip kredi. Ananyň men senator bilen oturup gürleşdim. Kongresmenler bilen oturup gürleşdim. Gürgürlerin kostyumlary meňkiden arzan. Men kostyumum gymmatda $3. $3. Meňkiden arzan. Köýnekleri, kostyumlary, gat sada adamlar. Men kinolu görýärdim. Ýanky senatorlar, maşennik, mafiýalar ýoklar ýalar. Bular gat sada. Bular Ukrainalary golýar, ýüregini golýar, ağlajak golýar şoň ýagdaýlaryny görüp. Şol ýaly ýürekli adamlar. Hansyň Russiýa bar şol ýaly. Han Russiýa bar, bolýa demokratik opozisiýa bolmasyn. Gurban Gulyň komandasyna Russiýa bar. Sizi kabul etmeýär. Bizi her wagt bir kiçik adam diýip görýärdiler. Üstüme söýýärdiler. Son 30 ýyl. Ondan öň gowudy bolsa da ýaşasa bolýardy. Bizim türkmenleriň Türkmenistan'dan esas ýalşan ýeri ol öňkü Sowet Soýuzy bolar. Ine Russiýa goşulsak diýip pikir edýär. Russiýany mafiýa, banditler basyp aldy, oligarklar. Han Sowet Soýuzyna 110 sany oligark barmydy? Forbes'a girýär. Ýok. Oligarklar garşy näme görüşýärler? Näme? A Putin näme? Bular golap, bular hemme informasiýany ýapyp, hemme zatlar ýapyp bandit nastaýaşy. Şoňa şo bandida daýanyp Türkmenistanyň azat ýoluna gitjek adamlar öz içinde diktator. Putin ýaly bize biýer, bize täze diktator. Mundan doýdyk, indi täze. Bize diktator diýilýär. Men şoň üçin aýdýam. Men ýerimde durma. Men bir linýada dur. Linýada dur. Senem lider, menem lider. Bizim hemme Türkmen halky. Biz orta çykyp kanunlar ýöretmeli. Şu kanunlar var Türkmenistan'da, yani oraya yören o. Benim fatta. Onun kanunu yöne bir afişe yapıp koyuyorlar. Arkasından olsa bunun Huday takladı näme diýenini. Ben aýtjagymda hemmäňiz bilýär. Ne şuraya afişany bir zat edýär. Appak dik görkezýär. İçinde de duruşy bir monsterlar halk edip ýörler. Onun döwlet bolmaz. Şoň üçin menim pikirimçe Russiýa 32 ýyl boldy, wagty mümkinçiligi hiç tat edip bilmedi. Edýär aňarda dursun, halka garşy, Türkmen halka. Türkmen halkyna garşy. Näme çağırıp, Gurban Gulyň çağırıp medalny barny berdi. Serdar Ýaňbolly bolyn birinji bolup çağırıp, hemme zady ogurlaryndan soň, setleri ogurlaryndan soň, saýlary ogurlaryndan soň birinji çağırıp şoň medalny men seni golýan, sen meniň itim diýdi. Ol diýýärsen begin, ýa-ni kelýär mazak. Watan satdy. Şuraya Putin'den Türkmenistan'a kömek bolmaz. Putin başarsa öňkü Sowet Soýuzynyň ondan öňde Russiýany galdyrjak bolýar. Ol Russiýa wada 17-nji ýyla çeldi. Şoň hemme ýerler Russiýan ýerler diýip, bizim ýerlerimizde Russiýan ýerler diýip ýör. Biz bolsa ona ýykylyp onuň kömek sorýar. Kömek sorajak bolýar. Kömek bolmam ýerlerimizi alar. İşte kelläňde işlemok şu zatlar. Şoň üçin geopolitika serdin. Öňkü Sowet Soýuzy ýykyldy, ýok, indi ýyzyna gaýdyp bilmeýär. 3-nji gerek ýykylyp otyr. Eýem 3-nji gerek. Ukraina uruşy bilen 3-nji gerek. Şundan soň fundament tamalmy Russiýanyň özü pitrap gidýär. Biz bolsa şu pitran zady ýapyşjak bol teýäbi bizim informasiýamyz ýok. Türkmenistanyň içinde ýetýär. Hemme zat ýapyp bilemok näme bolup geçýärini. Käbirler pikir edýär. Doğrudan Ukrayna'da faşistler vardı. Hakikaten pikir edýär. Adamlar gözlerini açın, uykudan çıkın boldu mu?
Käbiler uka giyecek bolýar, höwes edýär. Çykymyny bolup biz realna ýaşamaly. Realna baý ýurdumyz bar. Realna gül ýal halkymyz bar. Doğan ýal hemmämiz ýaşamaly arzuwy. Häzir Türkmen ortaga atýar. Amerika, Ýewropa, Rossiýa nirde bolsa Türkmenden biza. Biz näme bar? Bolýa içi diýeli, daşynda da şey. Indi biz bu zatlar durup tersine ötmeli. Tersine diýenim gowy tarafa. Biz gaty ters gitdik. Şol iki diktator, Urban bilen Türkmen başlayan bir maşenik bizi başka tarafa gitti. Biz doğru yolu gitmeli, azat yolu. Bizim Amerika bergimizem yok, azgimizem yok. Bizim Ýewropa bergimizem, azgimizem yok. Ýöne gynansak da onun maşinleri, onun teknologiýalary, onun siyasi sistemleri güýçli. Güýçli emeli. Biz almaly şonu. Eger-de siz Amerika beýle, Amerika eýle diýen bolsaňyz, öňüňizdäki dollarlary aýyryň. Rossiýan pullaryny goýmaýňyz. Rossiýan puluny işler. Ýatdan çykan Amerikany. Näme dollaryny saklaýanlar, näme Ýewropa maşinalaryny sürýänler. Ýewropa bize gerekler, Amerika gerekler. Bize hiç gerekler, bize Türkmenistan gerek ve Türkmen halky şoň bakly durmuş gerek. Şoň üçin o propagandistlary, Rossiýan propagandistlary aýdyp halkyny ýaýdypdylar. Olar dinlemän. Rasist kanallar görsen zeheranyan pikirine. Aýyrmaly, öçürmeli, düýmeli. Sağ olun Musa. Haýsy derejede kömek garaşýas, nähili kömek edip bilerler we näme üçin olarda şeýle gyzyklanma bar Türkmenistan hakynda? Dogry aýtsam, Türkmenistanda hiç gyzyklanma ýok. Ýöne haçanda men Merkezi Aziýa, ýani adynyň gürlemde gyzykly bolýar. Sebäbi Merkezi Aziýa bir region. Buraya kiçik döwletler näme? 4 milyon halk var Türkmenistan. Bolupda da gazy 4-nji ýerde. O gazyň tok bar. O gazy intek çıkarmak gerek, eltmek gerek, satmak gerek. Onu bir toparlar. O zaman bir daha da düşünüňiz. Siz kommersant bolsaňyz bilersiňiz. Haçan sen pulun bolsa, gapyňda hemmesi oçuda duranlar. Ýewropada ine gaz Putin bermese, zat etmese 90% gaz berýärdi. 90% ýani 100%dan 90% petrol. Men ýurtda Fransany analiz etdim da. Pardon, Ýewropany. Ýewropada Putin'in hemme berýän gazy, bütün gaz Ýewropanyň alýan gazy, ýani bütün gaz, ulanýan gazy 7%. Şo 7%-nyň içinde de Putin bir bölümini berýär. Indi Putin'in gazyny 10%-a düşürdiler. Hangi Ýewropa düşürdimi? Ýok. Ondan Ýewropada atom energetika bar. Ýewropada ýani ol ugyl şarbon diýär. Ugyl bar, kömür bar, kömür. Ýewropada ýokardan günden alýan energiýa bar, ýerden alýan energiýalar bar, ýerden alýan energiýalar bar. Bular entek öz ýaderni atom stansiýalaryny ýakyp otyr. Egerde açaýda bular eksport ederler elektron energiýasyny. Energiýasyny eksport ederler. Ondan aşağı hemme adamlar dünýäde Ýewropa gazyny satjak bolup ýani hart edýär. Şonu etjek bolup. Näçip ine Rossiýa öz turbosyny ýaryp, aýna Ukraina etdi, zat etdi diýip gaz bermejek bolup, Ýewropany soğuğa düşürüp, şol ýerde halky galyp hökümetlerine Rossiýada sanksiýa aýrym gaz berek diýdire ýalytjak bolmaly. Hiç şart ýok. Gül ýaly. Hiç bir problem yok Ýewropada. Gaz bolsun, enerji bolsun problem yok. Bunu tölepdi. Bunun valyutasy ýörýär. Maşina getirerler gerek bolsa jyjyny gazy. Getirirler, bäri yaparlar, bäri problem bolmaz. Mysal üçin Türkmenistanda problemi bolar, ýöne bäri bolmaz. Rossiýada problem bolar, ýöne bäri bolmaz. Şoň üçin ýalňyş düşünjelere goýýarlar, adamlar düşünjesi bunun üçin alýarlar. Ondan adamlar men bütün dünýäni aýlanyp ýörüm. Amerikada da problemi yok. O krizis bar. Yani uruş bolan soň benzin galy bahasy, indiki ýylyň maýlaryny stabilizasiýa orada düşür baha boldy. On galany bilen olur näme uturşykda da. Açyk dohoddan petrol boldy. Ýöne şu zatlary orada bahalan galany bilen Türkmenistan dohod ýitirýär. Ubytka ýer. Olam tapawdy. Olaryň ekonomikasy güýçli. Olar benzin, dizel galsa da artyn çykyp bilýär. Dohodlar petrol. Bizde bolsa eger bir ülke şükür bolsa,
iqtisat tarapyndan biz çöp galýar. Şeýle bizim esasy ýa-ni satýanlarymyz gaz bilen neft gaz. Onuň biz ýa-ni zapravka dönüp Türkmenistan. Şonuň üçin meniň pikirimçe biz Amerikadan näme garaşmaly? Amerikadan diňe goýup garaşmaly. Bular bize siyasi tarapdan kömek ederler. Finans tarapdan bilmedim kömek ederler etmediler. Ýöne siyasi tarapdan bize kömek ederler. Egerde mesela için häzir bir projektor bar Türkmenistana uğradýar. Egerde şöyle bir kamçylyk bolsa bular derhal başlar eder. Näçe halkyň hakyny bolýan, näçe adamyň hakyny bolýan aýdarlar. Bize şol wajyp. Türkmenistana pul gerek, öz pul ýetik. Bize Amerikadan pul gerek. Türkmenistan pul öz halkyna ýetse bollu bolýar. Biz Kuweyt'in o ýaşar. Akıllı döwlet kurulur. Akılsız adam akıllı şakal buluşýar, anekdot etmez bizi. Hakyky öňünden döwlet kurulur. Şoň üçin onu bir 100 tane menajerler gelip bulmalar. Onu siz olmaly bizim. Giýje onu ösüp, öwrenip medeniýetimizi, bilimlerimizi, akylymyzy östürip biz ine şu tarapy gitmeli. Biz diňe kommersant bolmaly. Galanda hemme zady unutup. Eýem wygyda bolsa ejeňan tatýarlar, doňan tatýarlar. Ne şu dugura bar. Bize gerek bar. Biz hemme zady diňe pulla. Hemme durmuşyň hemme tarapy. Onda durmuş bolýar. Bolmasa durmuş däler. Biz hemme kommersant bolup kaldyk. Çağrımızı benim kommersant ýaly. Tamam. Nähili biz soň bir borçnama alsak bize näme garaşýarlar? Biz näme borç bolýas Amerikadan? Biz hemme borçlu bolup bilýäs Amerika. Amerikaň 40 trilyon ekonomikasy bar. Bizim 20 milliard ekonomikamyz bilen biz hemme borç verip bilýäs. Amerika bizden näme isleýär? Hiç tadyklama. Mutlu edermi berjek hyzmatyny etjek kömegini? Ýok, indi berjek hyzmatyny muht beren ol. Ol hiç kime hyzmat beren ol. Sebäbi bize hyzmat gerek gal. Bize goýup gerek. Amerika dünýäde jar edýär. Men demokratiýada birinji ötýän döwlet. Men demokratiýanyň flagmany. Biz ine şuňa esaslanýar aýýar. Ine şu demokratiýa tarapda getip ýörüňiz. Bizim şoň geçşek bolýar. Şoň geçşek bize demokratik ýa dogun goýup gerek. Pul gerek, hiç gerek. Biz demokratiýa girenmezde biz ýa-ni azat saýlawlar geçirenmezde Putin ýaly terroristler goşunyňa Gazakstanyň halkyny atýan etmediler. Bizi bir günde terörist ederler. Hemme kanallarda çıkış edip. Terörist her vakt birini terörist edýärler. Tökmetçi her vakt birini tökmet edip aýdýarlar. Şu ýaly bu bir gara propaganda. Şoň üçin Amerikadan borçlu bolar ýaly bize borç eder ýaly bize oraya hyzmat eden ol. Ýöne bize kömek edýär. Biz Libya'da, biz Siriýada, biz beýlik döwletlerden biz arasda kanun ýollanýar. Bizde uruş ömüm yok, sonum olmaz. Biz parahat döwlet, biz adamlar parahat. Diýmek Amerika öz ideologiýasyny demokratik prinsiplaryny ýaýratmakçy şeýledemi? Amerika demokratik prinsiplaryny ýaýradan o. Musa, her Amerikada demokratiýa institutları var. Olur, ýa-ni isleýärler etýär. Serede nirde demokratiýa ýürýär, nirde beýlik sistema ýürýär we diňişdirýär. Egerde beýlik sistema demokratiýadan gowy bolsa, bular şu sistema geçýär. Ýöne şu üçin demokratiýa hemme ýerde halk üçin iň aňatly sistema. Diktator üçin iň gerekli sistema. Şoň üçin bular Amerika halk ýaly bizim halkymyza kömek etjek bolýar. Amerikan prezidenti men senata bak geldim, habaram ýokdur. Türkmenistanyň mysal üçin sen parlamentde bak gör, diktatoryň habary bolmasa, diktatoryň ruhsat bolmasa bilmem nime. Ine şu ýaly açyk döwlet. Şu ýerde sen güleşip bilersiň, aňrak güleşip bilersiň, o Amerikan prezidentine ruhsat almaly. Şoň üçin dünýäde Amerika demokratik döwletleri, demokratiýa, azatlyk isleýän halklar bolýar. Diňe demokratiýa kim azatlyk istese, şonu goýar. Sebäbi onuň konvensiýasy. Neşe ol Sauda Arabistanam golda, Sauda Arabistan belki ýurtlarym diktator döwlet. Ýöne olar golda. Bizden näme isleýär olar? Amerika näme isläpdiler? Sauda Arabiýanyň
ol näme bolýar? O bir käbir kontraktlarda partner şägird bolýar. Oňa. Şoň üçin bolýar. Ýöne demokratik döwletleri bolýar, sebäbi onuň siýasy sistematy deňgelýär. Gollap diýip ine Amerika gelip arkamyzda durup giýje uny nemeler ýaly etmeli o. Hiç döwlet edeni olmuyor. Ýöne ine bize masal üçin Putin ýaly bir terörist çolanyna onda biz onu yüzünüp bilýär, biz neytral döwlet, bize kömek edin. Ine şoýa Putin biz ýolumy saýladyk, Putin bolsa bizi ýene diktatura sokjak bolýar diýek. Onda gerek bolsa boşuna gerek bolsa gora Putin sanaly ýerine goýar. Sebäbi masal üçin köçede ine bir 10 adam dur. Şoň üçin 2 adam ine şu tarapa gitjek diýene. Şoýerdäki bir bandit yok o tarafa gitmesin, şurada durursun diýse Amerika turup aýdýar. Başla. Onun hakkı var o tarafa gitmeye. Näme üçin goşulýan diýip aýdyp bilýär. Ine şo hökmünde bize Amerika gerek. Bize Amerika gelip yani Türkmenistan'a ofisini açıp hükümetini kontrol eder yani. Siz oyunu edýärmi yani näme? Amerika etmez şonu, hajat demem etmez şonu. Sebäbi Amerika Türkmenistan için bütün dünyanın önüne yüzünü gıdardaty gelen o. Etmez onu hiç kim. Ananın Amerika bize kömek eder yani. Bizde şans olmalı. Günay diýär, biz näme üçin size kömek etmeli? Näme şuraya diktator döwletler köp diýär, 114 tane. Bizim güýjümiz hemmeden kömek etmeli, yetmeýär diýär. Näme üçin imle size kömek etmeli? Näme siz tapawulma, Gazakstanyň, Täjikistanyň, mesela için İran'ın, mesela için başka döwletler näme tapawulma? Men aýdýan tapawul. Bizim halkymyz azatlyk diýär. 32 ýyllap bizim halkymyz kösenip gullar bolup diktatorlar. Bizim halkymyz ýiter. Gerekmi size şo? Yok. Hem halklar ýaşamar şu planetada. Bu planeta hemme mümkin diýär. Şoň üçin bunu bize kömek eder. Görüşýän azatly halk bolsa kömek edýär. Ýöne terörist tarapa görüşýän bolsa kömek etmeliler. Olar öz awraýny ýa-ni teröristler üçin dökme. Şunukle. Amerika Ukrayna gereklerinde Ukrayna'da kömek berýär. Ukrayna näme gazandy şu Amerikadan kömek alıp? Ukrayna näme boldy tezim? Rossiya bilen Ukrayna arasynda uş näme boldy? Birinji spets operasiýa diýdi Putin, ýa terörist. Süpgadakçy. İkinci diýdi, ine şo ýerde faşistler bar. Olum faşistlerim ýok keni. Üçüncü diýdi, ine nemeler nasionalistler döwlet baswarly. Başla on prezidenti ýewrey. On diýanlar ýewreyler Germaniýada iň kötülen halk. Nemser olum köpüni gyrdy. Gazy kamerasy. Olum ýalan. Indi bizim doğrularımız var şöyle Ruslar biz şöyle gol yaptı. Näme Ruslar gol ya haçan Ruslar onu haş etmedi. Näme Ruslar Ukrayna'daki Ruslar Rossiýaga garşy görüşýär. Yaraga doğun ýan bolup demedi. Ine men öz uçuniklerim var, ýa-ni öwrenjilerim var. Onlar da o Hersonny Ruslar men şu Ukrayna baranda bir şundan 3-4 ýyl gülýärdim. Rus bilen Ukrayna arasynda. Aýdýardım, siz näme tatamyda sizde ýa-ni neme ýok? Aranızda hiç tat ýok, ýöne propagandanı tersine Hudaý saklasyn. Rossiýanyň iň agyr düşmany Ukrainys. Ruslar mana düşündirýär, Murat, o propaganda biz hakyky ortlar. Bizde problema ýok. Ine men bir klubun ýolbaşçysy, menne hemme nemeler ustadlar Ukrainada. Men östirýärler, man pul berýärler, man hemme dady diýerler. Hiç bir problemi yok. Magazynym ma işleyen, zat satyan, hiç bir problemi yok. Şo reali o probleman Putin kelletine düzdü näme? Mum esas maksady öňkü Rossiýska imperiýany döretmek. Merkezi Aziýa menki diýip hata berýär. Ukraina menki, Belarusiýa basyp aldy. O Belarus çölýän ady ýok. İçinde goşunlar girdi, boldy, çölýän ady ýok. Täjikistan hem çekdi. Indi kim aldy? Ukraina. Ukraina täze saýlary geçirip myzal bolup başlady demokratiýa biz. Oňa gorkdy. Häzir meňem halkym bolar, mena 20 ýyl märi prezident, meňem halkym bolar. Bularda prezident çalışyp
çalışýan havos ýokany, dünýä döwlet dargany okany, gaýtyp ösýän ekeni gözler açylýar. Gözler açylar ruhsan, şoňa ýanky bu adam gorkup bulary topurdy. Başga hiç şey interesi yok. Başga hiç şey. Ukrayna'nı basyp alyp 3 günde adam bütün dünya ülkelerini sokulmaly ýaly, soň beýleki döwletler basyp alan. Ukrayna utulsa, Türkmenistan gelip basyp alan. Basyp almagan Amerika, ikinci çağıra daýda siz Russiýanyň guberniýasy. Adyňyz çalşyl diýse, bolmaly. 12 sany watan satan düýünü Berdimuhamedowlar olar. Halky dinlemeýär. Öňüm dinlemeli. Şonuň üçin meniň pikirimçe Ukraina näçe kömek edýärler. Ine Putin inni görüşülmän soň infrastrukturasyny ýykyp taşlady. Banýysalar, sadyklar, ýani elektr stansiýalary ýykyp urup başlady bombalar. Amerika görýär. Amerika bütün dünýäde edilýän halka kömek edýär. Ýönekä wagt başga zatlar edýär. Günden güne bolmaly. Doğru diýmeli. Ýöne şu gerek Amerika der. Birinji Ýewropa gelendir. Amerika däl. Ýewropa gelip kömek başlady. Ol ýadyma düşenok olaýa Gollandiýadan ölýän, şo Ýewropa parlamentiň başly günüňde Zelenskiy kömek başlady. Birinji. Oňa Amerika goşuldy. Bu adamlar näme kömek edýär? Ukrain halkyny samastaýatyn, öz garaşlylygyny, öz territoriýasyny ýitirmeli. Egerde NATO ine Russiýany beýtjek bolýar, NATO istese 3 günde alýar Russiýany. Anladın? NATO ister okşany. Hani NATO geldi mi 32 ýylda? Ýok. Ya Amerikan soldatlar geldi mi Merkel Aziýa? Ýok. Putin geldi. At gitdi. Putin'in adamı gelip Levant'ta halkımda vurup gitti. Zorla vurup gitti. Biz Putin'den dine elbette karıştık. Elbette karışmadı. Başka korkmalı. Amerikanlar gelin yerine her vakt edilir. Güzel ve doğrularını yöne biz onları kontrol ederiz. Bize hazır dine kömek gerek. Bize onların borçlu olur yani. Ya biz onlardan burada yani bir olur yani hareketler edilmiyor. Etmezsen. Türkmenistan pulam yeterli, hem de adam yeterli, aklam yeterli, halkam yeterli, hem de adam yeterli. Biz özümüz kalmalı. Yani şunun için biz esası, yani nemeli, halkımıza dayanıyoruz. Yani Ukrayna kömek etmedik olsa, benim seyredelim, Amerika ve Avrupa kömek etmedik olsa, yan basıp alırdı Putin. Putin basıp alıp bir topar adamı kırardı. Türmeye salardı, kırardı, atardı, yitirirdi. Ondan sonra günden günü Kazakistan'a giderdi. Kazakistan'ı bir kırıp alsa, ananın bizim diktatörler başlıca sayırak bizim vatanımızı gün sat koyuyorlar sonra. Şöyle de Rusya şuraya gidelim olsa, bir onun Rusya'nın aşağına giren son biz çıkmıyoruz. Ben gün aydayım. Ne ayıyla kahraman bolayız çıkmıyoruz. Onu gelenle, onu biz dolandıranla akıllı adımlarımızı yitirer. Birinci. Halkımıza halkımıza kommersiýa nimeler kömek eder bolýan, hedileder halk ýuwaş-ýuwaşdan raşit merýär fiýalatlar goýup, powny kontrol boldy. Soň Türkmenistan awtonom nokta Russiýanyň bir döwlet diýip goýar boldy. Şeýdip biz hiç wagt inni ýygyny at bilmez. Şoň baryn bolsa. Häzir Ukraina biz sag bolsun aýtmaly. Ukraina Russiýanyň imperiýasynyň ýa-ni nimesini saklap dur. Ukraina utulsa bir topardat erlet tarpa ülke. Yani şoň üçin dine dünýäde de Merkez Aziýada ülke hemme. Şoň üçin Ýewropa bilen Amerika şolatlar bolýar. Men gürleşdim senatorlar bilen, kongresmenler bilen. Bular isleýär Russiýa pytrama diýär isleýär. Men näme diýip sorasam, bular diýär Russiýada köp ýaderni ýaraglar bar. Häzir bir tane döwleti kontrol etmek, olar bilen baglanşmak etmek, bağlantıları etatını kontrol etmek ansat, egerde 20 tane döwlet bolsa, onun arasında hökmen Kadyrowlar ýaly döwletler dörer, biz onu kontrol etmeden yok diyor. Kadyrow'a häzir nemeni bersen, ýerden bombany bersen ataram. Onu öldürecek bolsa, gorkujalar. Yani şondan gorkýarlar. Menim onları düşündirdim. Pikir etmem, Russiýa dağanna, tırdanna havos bolar diýip. Ýok. Her döwletde, Başkırstan'da da, Tatarstan'da da, Yakutiýada, Buryatyada akıllı adamlar var.
döwleti derrew ýa-ni alyp bu tarafa akçak liderler bar. Ýöne ol gyrıp ýollar, olar öňe çykarman ýollar. Inanın, Rossiya dagar. Dagarny görürsiňiz, akylly adamlar öňe çykyp döwletlerini akdylarlar. Haos bolmaz. Ol haos diktatorlar şu haos diýip bizi gorkuzýar. Ine Türkmenistanda çalışyklar bolar. Haos bolmaz. Bizim barymyň maksatymyz bir. Şu ikisany bizim geljegimizden ogurlan idiotlary aýryp normal döwlet kurmak. Şo ýerde biz ýa-ni nimeleri parlamentin bilen prezident açyk taýlawly geçirip, parlament açyk taýlawly hemme ýerde açyk taýlawly geçirsek, biz hemme döwletler çağıryn. Dime diktator döwletlerde hemme gelsin. Bir ýerde egerde pripiska ýa falsifikatsiýa bolsa, şo ýerde täzini geçirsinler. Biz bütün dünya görkezmeli. Biz açyk, arasy we öňüňizde. Taryha derdim Türkmenistanyň taryhyna. Niýde Türkmenler baran bolsa, Türkmen halky baran bolsa, hemmesi öz asudalygy, açyklygy we arasaçylygyny alýarlar, gahrymançylygyny. Hiç wagt oýnap, zat edip roýal etmeýärler. Biz şu halkyň nesilleri. Şoň üçin Ukraina egerde Ýewropa bilen Amerika kömek etmedik bolan bolsa, Ukraina ýitip giderdi. Ukraina basyp alardy. O ýerde grandan uruşy, partizan uruşy bolardy. Ýöne Rossiya durmazdy. Rossiya gün Gazakstana gelip bu tarafa giderdi. Häzirgistan bilen Gazakstana girjek bolupdy. Görürsiňiz. Öz dogan ýaly bir topar şertnamaly halky näderini görür. Öz halkyny bul ýa-ni edip dur. Biz de kim Rossiya, Putin. Men her wagt bölýändir. Kreml, Putin faşist ve Rossiýa narod, Rus halky. Ol başga da. Biz häzir Rossiýanyň görgülü halky öz ýa-ni fetini aýdyp bilenok. Biz şol faşistler görýän, Putin ýaly. O faşistlaryň bizim diktaturamyzy gorlap dur. Gorlamadyk bolsa, ýa özgürlük bolady. Ol Rossiýany demokratiýa akit bilenok. Biz ondan Türkmenistana demokratiýa ýol berdik görýän. Putin'den. Yok, elbette olmaz. Sağ olun Musa. Yine bir soru. Eğer biz diktatura ayrıldı, onu Amerikanlar çağırsak, Rossiya bakana tapıp Ukrayna'daki yalı uruş tapmaz mı diyor? Yok. Rossiýanyň güýji ýok eýen, olar ýaly. Men ine Ukrainanyň ilçhanasyny ýolbaşçylygyny ulaşdym. Wayn spesialistlerini ulaşdym Ukrainanyň. Amerikada ulaşdym. Bir topar Ukrainanyň içinde ine men öz ýa-ni uçuniklerim eskerler, ýokary derejede eskerler. Olar bilen gepleşip dur. Näme bolup geçýär, näme bolup geçýär. Haçanda Kiýewiň ýanyna baranlar, ýa-ni ýalňyşmasam bir 100-150 miň goly goşun geldi. Men şonu ýa-ni nimeleri boýowy iskustvo öwredýän waýenlary men okuçyma şondan soradym. Ve ýa-da kynysam ýok kelläňe atma diýär. Kiýew almak üçin minimum 1 milyon eskererek diýär. Sebebi şu kwartalarlyny indiki kwartala geçecek bolsam, şu ýerde ýene partizan çykyp arkandan atýar. Alt bolunok bir linia edip akdämesen, ýa-ni alt bolunok diýär. Sebebi şäher strategiýa we şäher uruşy ol ýa-ni polyadaky, ýa-ni meýdandaky uruşýarlar. Her bir jaý bir abarnitil neme, onu alıp bolmaýar. Şunu alanında da padvaldan urup çykýarlar. Geçen soň arkandan atarlar diýär. At bilmedi diýär. 1 milyona ýetirmede goşunlaryny at bilmedi. O 150 miňden hiç taramıyor. Aýdy şalam boldy. Köp zatlar şeýle öňüňden düşündirip düşünmäýär. Aýdy şalam boldy. Bu neme de ustad da boldy. Şoň üçin menim pikirimçe ine Rossiya gerp bilmez, onun esasy elitni goşunlary, generallar, elitni sallatlar hemmesi ölüli. Inni galy orta meçhörnäki adamlar we mobilizasion adamlar. Rossiya bir gedek şu uruşdan çykmasa sanksiýon esasında we hemme pullar din abarona gidýär. Zavodlar ýapylyp gidýär. Bir topar ýa-ni işlikde döräp İkinci uruş gerekler. İkinci front gerekler. İkinci front olsa onu gün Rossiya dağıya. Ýöne ikinci front olsa Türkmenistan'da Amerika derhal işini vurur. Rossiya bilýär. Rossiya ön kuyalı
yani Sovyet Soýuzynyň döwlet yani. Gaty petrejil döwlet. Biz gördük dünýäniň ikinji armiýasy nähili Ukraina bir kiçik armiýasyny tutdy. Ýa Ukraina 8 ýylda Ýewropadan, Amerikadan bir topar zatlary öwrendiler. Ine soňky 6 aýda inanmarsyňyz 10 adam Angliýa gidip, 10 adam Amerikaga gidip, şo ýerde öwrenip şol getip başlady. Indi gördüňiz 700 kilometr aňyrlykda toşny urupdy. Siz oýnatmaň Ukrainanyň eskerlerini. Ýa arkasynda hemme materialny ýargyny dur, wyskatoşny. Rossiýada olar ýa. Ukrainanyň arkasynda öz adamlaryny daşurda iýer taýýarlap 6 aýda eýem ulus spesialist bolupdy. Şoň üçin Rossiýa Ukrainany utunmaýar. Näçe adam oklaýsyn, öz adamyny öldürür. Onu düşünmeýär. Häzir ýuwaş-ýuwaşdan iýzaýlar. Rossiýa şu uruşdan çykyp bilsem şükür etjek diýip, agran diýip her hili pergawor geçirecek bolup bir topar yerlerden Ukraina ýüzürmýär. Ukraina boýlanmak da kansa çykmadan gülüşek geldi. Doğru diýär. O strategiýa utuş strategiýa. Bundan başga Rossiýa öz sanksiýadan çykmak üçin hem zatlar durup ekonomikasyny başlamasa, onu zapas pulunu tutup gelýär. Onu ikinji uruş gerek. İkinji uruş bolsa Rossiýa ýykylýar. Şoň üçin Türkmenistanyň spesnaz oklajak bolar. 100 tane, 1000 tane adam nime oklandy ýani. Gazakstana ýöne olkuny ötme. Onu bir ýatyrylýar özüne. Bize häzirki ýagdaýda näme eskerem gerekler de Putin'i el almak üçin. Şonu öňüne alyp bolarmy? Putin Türkmenistana gelmez. Türkmenistan näçe gelmez sebebi egerde Türkmenistana gelse derre onuň rezolýusiýasy bolar. Derre onuň rezolýusiýasy bilen hemme goşunlar geler ofisialny Türkmenistany goramagy. Şoň üçin ondan gorkýar. O da bolaýsa ona eýem terdim. Ýewropada Gagada Putin'i terrorist diýip, birinji suwdyň girşeňine çykdy. Indi häzir ýuwaş-ýuwaşdan onda hem ýerde çykyp muny tutup başlar Putin. Suwda çekjek bolup, bir topar adam gyrdy. Siriýada gyrdy, Mali'da gyrdy, Afrikada gyrdy bir topar adamlar. Fosforlu bombalardan tutdy. Indi Ukraina halkyny gyrdy. Ukraina halky gyranda videolar derip çykýar. Onu gildap bolmaly. Gönül açylýar zatlar. Şoň üçin Rossiýany hem ýerden kowdular. Hemme şu bir ýerde halkary meýdança bolsa, şöýde gülüşýän meýdança bolsa, şöýde kowdular. Awry gatlaşdy. Hatta ine ünsürüm. Rossiýa, Özbegistan we Gazakystan şertnama barşyk boldy. Rossiýa batış edip, şulary gaz şertnamasyna getirecek boldy. Özbekler ýok diýdi. Hiç eşitlik görünürlük dağıtmıyor. Özbekler yok diyor ya. Merkez Aziyan halkı yok diyor ya. Yok, ne yok dedi. Yok dedi, hiç adedilen o. Ön kıyalı. Gücü yok. İskerleri yok. Şoň üçin ikinci gerek bulaşmana bu ýagdaý yok. Düşünükli. Indi häzirki Merkez Aziýada bir balans saklamak üçin hem Rossiýa bar, Türkiýe bar, Amerika bar. Rossiýa çekläýse, onuň Amerika agdyklyk edip edenetlik etmezmi şol? Merkez Aziýada bütün dünýäde gigamon hökmünde. Ona garşy çykjak güýç ýok diýip indi Amerika garşy çykjak güýç köp. Hatay bar. Bir topar döwletler bir çykyp bilýär. Amerika uruşa gerek. Häzir uruş ýok, ýaragly. On Putin'e diýär, Putin'in hem iqtisadiýaty pes, hem siýasatçylygyň düşünjeleri pes. Kaçan sen hem adam pes bolsa sen de uruş görýän. Siýasat ýörelerinde. Onun başga çözümleri var. Siýasat çözümleri. Amerika siýasat çözümleri çözýär. Amerika birinji bilen öz döwletini gorýar we öz döwletiň intereslerini gorýar. O normal. Bizim Türkmenistan bolsak, Amerika baryp, Amerikan siýasatyny gorlap öz intereslerini yitirmeden yok. Biz niye varsam öz siyasi halkın isteklerini ve siyasetini aktarmalı. Biz barıp ol Putin'den medal alıp on ayağını yanamazlar, kısan dönüp duruyor.
Medal verse de iyine vermeli. Yok sağ ol da onu. Senin öz yolun var, bizim öz yolumuz var. Şu şartnamada biz öz borcunu getiriyek, senin borcunu getir deyip biz dastoruna durmalı. O bu şartnama. Onun için bir yerini yarat durmalı. Yani. O bir ikinci Merkez Asya seyredecek yine 3 tane oyuncu var. Regional oyuncu. Ne yapmış regional? Yine Merkez Asya region değil ya da region olanı bir neçe devletlerin bir mengeş halkların birleşen yerine region değil ya da. Mesela için Merkez Asya. Ne söylesek. Bizim dinlerimiz bir sistemde yaşayan köp zatlarımız mengeş. Onun için Merkezi Asya değil ya. Asya uluzat yönü Merkez Asya. Orta Asya'dan da onu sen Pakistan'a moşmalı, India'na moşmalı ve Afganistan'a moşmalı. Yönü Merkez Asya'dan da onu şu 5 tane devlet koşmalı. Şu 5 tane devlette umum siyaset yönetleri yarlıyor. Şu devletleri ya bu taraftan en ulu halklı Xitay, ekonomik hem ulu halk hem ulu 5 tane devlette birden kredi ver, onu çöktürüp bilen devlet. Yani finans instrumentler var, yalı instrumentler var, hem instrumentler var. Ya o ehpet var. Bir de yavaş o ekspansiya değil. Aç kredi veren, üstüren molyan, gazına molyan, kredide bu batıryan da o zaman verilmedi yani ediyen de bu teritoriyasına alıyor. Yine eyyam, Xitay, Tacikistan teritoriyasına alıyor, Kırgızistan teritoriyasına alıyor, verilmedi. Xitay beri yapılır. Yönü verilmeden teritoriyasına alıyor. Yine Xitay'ın esas maksadı o 1 milyarddan geçen bir halkı, yani meşhur halkı teritoriyal almak esas. Amerika'nın oraya probleması yok. Yine Xitay'ın şuraya probleması var. Demek Merkez Asya gelene din şu maksat bilmedi. Katı olmalı onun. Yumuşak kurlayanını, senin silap kurlayanını seyretmeliler. Fikirlerini seyretmeliler. Niye ihtiyacı? Şunun için onların katı hesap bulmalı. Bu taraftan Erdoğan neyme? On 5 tane devletin energetik tebliğ başlıklarına göz kızarıyor. Tebliğ alt görevi Kazakistan 110 milyondan yukarı ton neft çıkarıyor. Türkmenistan mümkünçülüğü 220-250 milyar kubometre gaz çıkarıp veriyor. Demek şu zatları alıp öz üstünden geçirse onunla bul. Yani 10 dolar 20 dolar kazanma 10 etse kazanır bizden. Sebebi her için ne mi geçer? Kazakistan'ın neftini alayalım, Türkmenistan'ın gazını alayalım. Bir tat yalar. Yine bizim gazımız 160 dolar. Dünyada 3700 dolar oldu, şu 160 dolar. Her 1000 dolar olay, şu bizim 160 dolar oldu tat yalar. Şekil etse az tat yalar. Ne için? Sebebi Xitay gelip turbo çekti, Xitay gelip bize kredi verdi. Onun 160 dolarının ünsörüm. 50% pullu 80 doları. 80 dolara 3-4 deste kımmatlanan serviste. Ya materyalini ya da gibi servis gidiyor. Öz kampanyalarını işlet, öz iqtisadiyetini anlayın. Ne yapmış Türkmenler edilen okmuş onu? Servisini etmelen ok Türkmenler. Bolya materyallarını şolurdan alsın. Gidip şöyle öğrensin. Küçük zavodlar açıp şun kâr materyallarını öldürsün Türkmenistan'da. Ne yapmış Türkmenler edilen okmuş onu? Ne yapmış biz Xitay'ın iqtisadiyetini kaldırmalı. Onu korlamalı. Kaçanlar özümüzde yani biz ul devlet kuracak olsa. Yine şu yani 2 tane oyuncu var. Putin'den başka, Rusya'dan başka. Erdoğan bu taraftan bunun hemmetini Turan birleşimine sokup şu yerden bunun yani Merkez Asya devletlerinin başkanlanacak oluyor. O taraftan yavaş Xitay gitti. Benim neydi maksadım? Şu 2-3 ortada öz karşılığını saklamak. Niyazov keyfini nefret etmedi. Nefret edip yaptı Türkmenistan'ın içine halkını eritip başladı. Bir nimet biliyor. Bir demokrasiya geçenlerde birlikte yani Merkez Asya devletlerini geçirip şunda bir Merkez Asya'nın birleşip bir saniye yani birleşik emir etmeli. O birleşikte vize bulmalı. O birleşikte her devletin öz pulu olmalı. O birleşikte istenen adam Türkmenistan'ın Kazakistan'ı bilsek bilmeli. Kazakistan'dan Türkmenistan'ı tapar diyor. Her kim öz iqtisadiyetini korumalı, öz siyasetini korumalı. Yöne bir halka bir çodaysa 5 oluşun korumalı. Onunla bizimle Rusya'da uğraşar, bizimle Xitay'ın dastoyuna uğraşar, Erdoğan'ın dastoyuna uğraşar. Gerek vakti Erdoğan'da
sen var öyle işinin bollar deyip bolýar. Şoň üçin Merkezi Aziýa birleşmeli. Bize bir birleşik gerek. Bize Merkezi Aziýa birleşik gerek. Bize özbek ýakyndyr, gazak ýakyndyr Türklerden. Biz öň birleşikde ýaşadyk bolarlar. Problem bolmady. Bizim pikir edişimiz, bizim bilimlerimiz deňrek. Ýöne sen Türkiýany alsaň, Türkiýe musulman bolsa, dilimiz deňrek bolsa, olar başgaça, olar başga halk. Olar başga 70 ýyllap başga ýa-ni urda ýaşap görünýär. Bizimki deňlenme. Bizim şolar bilen deňleşjek bolsak bir 50 ýyl gerek. Ýöne biz ýokman bir birleşik ýerler. Biz Merkezi birleşik ýerlerine biz günü bir olar bilen gatnaşyp işläp başlap bilýär. Ya bizim köp adamlarımız Özbekistan'da var, fabrika açanlar ama Kazakistan'da var. Problemi yok. Kırgızistan'da var hiç kusura yok. Kırgızistan'da var. Aklın gidip gel yani. Problem yok. Yine Türkiye'de de var. Öyle de problem yok. Düşün yani. Yine bolsa da yine Türk'te yaşayanlar bilyendir. Günle katnaşıyandırlar. Kâr sorunu juda karşı karşı geliyor. Onun düşüncesi şurada bizim düşüncemizde karşılık bolýar. Bizim düşüncemiz şurada onun düşüncesine karşılık bolýar. Ýöne Merkezi Aziýada buraya bolmaly. Olar bizim düşüncelerimize deňrek gelýär halk. Ondan biz ykdysadyatymyz adymyz bir deňrek halk da bilecek halk bilýär. Haçan bir birleşikde bir gaty güýçli bolsa, beýlik petrek bolsa, onu gaty güýçli ýa-ni bulary öz liýanyety bilen, öz ykdysadyny basyp bilýär. Şol zatlarym bar. Şoň üçin biz deňrek gitmeli, deňrek bir Merkezi Aziýa halky biz üýşüp bilsek, ene men şol ideýasyny awtor däli esas götürüjüsi ýa-ni. Taraptar. Köpüsi bilen gürleşip şoň geldik. Şol ideýa güýçlü kadýar. Tamam. Sağ olun. Vatandaşlar sizin beren soralarınıza şöyle Murat ağa efirin başında cevap verdi. Yakup diyen vatandaşımızdan soru gelipdir. Avrupa'da nähili kynçylyklar boldy, sanksiýa girip Russiýa garşy sanksiýa girip özüne kynçylyklar atmagy. Murat ağa ona cevap berdi. Ondan mentalitet boýunça Özbek bilen Türkmeniň Türk'ün tapawutlaryny aýdyp berdi. Müňzeşlik taraplaryny Nurmuhammedoviç diýip ildeşlerine soru geldi. Başka soru yok mu Murat ağa? Şonu soralar, näçe Türklerden Özbekler ýakyn. Onu näçe Türklerden Özbekler bize ýakyn ha? Hawa. Onu özüm cevap berdi özüň soragyna. Belkem Serdim, biz Özbekler bilen istesem istemesem gatnaşmaly. Näçe? Ama derya, Murga ve başga derýanyň köp zatlary Täjikistanyň we Kyrgyzstanyň dağlaryndan suwlar gelýär. Bize bu suwlar gerek. Biz olar bilen suw şertnamalary baglaşmaly. Biz olar bilen elektrik şertnamalary baglaşmaly. Biz olar bilen bir topar alyş şertnamalary baglaşmaly. Biz olar bilen argatyş gaçmaly. Sebäbi daşow, lewaw köp halky men özüm gözüm bilen gördüm. Aýalyny aňardan alýar, Özbekistandan olar gyýyny bu tarafa berýär. Eýen gatnaşyk bar. Sen onu näme kesecek? Biz pograniçne ýa-ni gatnaşyklar pol açmaly wizazy gün geçip gider ýa-ni registrasiýa bilen. Ol adamlar gelýän adamlar 100 kilometr Türkmenistanyň içine, 100 kilometr Özbekistanyň içine belli adamlar. Propiskasy boýunça barlap bolýar, erti ýalňyşlyk etse onu durup bolýar. Olar egerde Türkmenistana çağlaryny görmäne ýa-da dogranlaşyny görmäne bir zat bolsa, olar bilýär ömürlük şöyle bak bilmeýän bilýär. Olar gaty serhaply we jogapkärçilikli geçirilýän insan. Ol dine Türkmenistanda da o köp döwletlerde edilýär. Şoň üçin biz Özbekistan bilen arasyny saklamaly, bize ýa granisalarymyz bar. Bizim mecbur. Kazakistan bilen mecbur. Öň kazaklar ýaşaýardy. Hawa uruşyp gelýär, gady edýär, gönü näme bolsa da uruş bolmasa kazaklar böküp çykardy. Bize kömek ederdi. doğru maşkanın içinde de uruşuyla doğumla uruşa yaraşık diýerler. Murat ağa neçe elemende soru vardı. Konfederasiýa hökmünde Merkezi Aziýa döwletleri birbirine arakda saklamaly diýdiniz. Ende biz haýsy dilde
göründeşlik geçirmeli, dokumentasyon geçirmeli. Onu var ha. 100 yılından Orslar gelmenke baştan 100 yılından gelmenken Orslar gelmenke biz Gazaklar bilen gepleşýärdik, Kırgızlar bilen, Özbekler hem Tajikler bilen bir dil bilen gepleşýärdik, düşünüşýärdik. Indi Orsların dilini saklamalymy şu halkara dildi. Öz aramızda, öz doganlarymyzga aramızda. Menin pikirimçe bu meseleni biz aýdylmaz, bunu parlamentler. Yani her devletin parlamentleri şu mesele gelmeli ve onu bir yerde uyuşmalı, çözmeli. Kaçı dil alýarlar? İngiliz dilini alýarlarmy? Ya Fransuz diplomatik dilini alýarlarmy dünyadaki? Ya da yerli bir her kim öz dilini alıp barýarmy? Näilmi? Şunu özler çözmeli. Ýöne menin pikirimçe İngiliz dilini almaly, ortak dilli ya Fransız dilini tapaly ýok. Şu dil hemme mekteplerde häzir İngiliz dili okudulýar. Indi ort dili ýitkili otýar. O normal, 30 ýyldan bäri ýok bizde. Ýitkili otýar. İngiliz dilini orta dilli almaly, hem öz dilini. Mysal üçin sen bir dokument ýazganda İngiliz dilinde ýazan we öz dilinde ýazan. Türkmençe ýazan we inglizçe. İstese Türkmençe okar, özbekler istese İngilizçe okar. Özbeklerin bir zat ýazanda İngilizçe we özbekçe ýazan. Ellerde biz istesek özbekçe okar, ellerde biz istesek nimetçe. O zatlar birinci gurulma gurulmalarına, yani birleşik, birinci goro meselesi oýlar. İkinci viza meselesi. Ondan soň iýdi gider, ýani ýygnaklar geçiren döwletleriň arasynda ýuwaş-ýuwaş ikinci etap ösüş, ýani ya umumy bir birleşik, şu birleşik başga formata geçirilýär. Mysal üçin bir umumy bir döwlet dörýär. Merkezi Aziya birleşigi diýip. Indi onu her döwletden mysal üçin parlament saýlanýar bir 50 adam, her döwletden 10 adam mysal üçin. Pardon. Her döwletden bir 10 adam gider. Şu 10 adam bar ya, on wagtynça prezident saýlanýar. Mysal üçin şu ýyl Türkmenistanyň prezidenti. Indiki ýyl Özbekistanyň. Soňky şeýle Ýewropada şeýle-de turup. Onun şu ýerde ýani maslahatlar bular umumy merkezi Aziya strategiýasyny ýöredirler. Ýöne her döwlet öz nimetini ýöredir. Ine herden Ýewropa birleşigi, Wengriýa girdi. Wengriýa Putin boldy. Golany näme? Ýewropa birleşigine haky bar. Umumy ýygnaklar bolanda ol sansa goşulýar. Ýöne Putin boldy. Onu mecbur hiç kim edemok. Şoňa her döwletiň nimeti bar ýöne bize territoriýany saklamak üçin bize harby birleşik gerek. Türkmenistanyň güýji ýok. Görýäňmi Putin ýalaklar. Olar sen kanunlaryny, halkara kanunyny seýden olar, basyp otýar. Bolmasa Ukrainanyň ýa-ni hukuksyzlygynyň garantiýasy Putin. Budapeşt memorandumy gol çekip ýa-ni nimetdi Rossiýa. Krym'y basyp aldy. Indi Ukraina dol topuldy. Indi şu ýa bolmady ýaly biz özümüz gorap bilmeli. Türkmenistan özü gorap bilmez ya daşında şu ýaly akulalar var. Rossiýa, Hytaý, Erdogan. Biz hökümet birleşigi girmeli. Neutraliteti Rossiýa bozup bilýär, o seýden o. Şoň üçin birleşigi, ýa-ni bize kömek etjek birleşigi girmeli. Erdogan Merkezi Aziya birleşigini hökümet gollar, gapdaryna barar we güýçlendirir. Ýöne olaýam Erdogan'ın birleşigi bolmaz. O Merkezi Aziya birleşigi bolar. Şoň tapar bu. Gatı bu temadan aýratyn gepleşip geçirelim. Burada yeni bir san soru. İran'ın şu wagtdaky ýagdaýyny ýagny protestlere garşy daşary ýurtdan demokratik döwletlerden kömek edýärmi? Şunu üçin mene görmek şoň edýänni mümkin edýändir mene görmedim. Seýdim, şu ýaly protestler bolanda başga döwletler hiç wagt goşulmaz. Kaçanda yemiş bolanda goşulurlar. Teýäbi içki problemada içki döwletiň problemasy. Bizim häzir ine mysal üçin biz galmasak bize gelip Amerika çökpilmez, ya Ýewropa çökpilmez, ya da Rossiýa beýlik çökpilmez. Biz özümüz galyp, biz ýeňiş gadamlarymyzda. Ine onda bizi gollar. Ona çelli, golu ýok. Ona çelli umydam etmeliler. Amerika gelip sana çökpilmez. Amerika'nın borcu ýok. Sen doğrunda Amerika şertnamme bağlaşmadı sana.
Yani men borcum tamam. Bizim borcumuz yok. Şoň üçin biz özümüz guruşmaly. Men Türkmenistanyň ýa-ni ýagdaýy boýunça köp guruşdum. Onu göne diýär. Türkmenistanyň öz bizi hat interesim yok. Hiç interesi yok. Ýöne Merkez Aziýa bolanyň bize interesi var. Näçe tebebi Merkez Aziýa Hytaýa balans berip bilýär. Merkez Aziýa Russiýa balans berip bilýär. Merkez Aziýa ýa-da balans berip bilýär. Merkez Aziýa eger şöyle stabilni bolsa, daş döwür stabilni bolup bilýär. Afganistan'ım, İran'ım, şol Pakistan'ım stabilni bolup bilýär. Bu gerek stabilniz, bu dünyada gerek stabilniz olmasa, bu partlarlar planetany. Amerikan müňlerçe durmuş gowy bolsa da partlanıp bilýär. Şonuň okýany. Sağ olun Murat ağa. Başka soru yok. Yine bir soru vardır. Yani Yakup deyip vatandaşımızdan men tapamok. Mümkün bolsa ýeterden gaýtalan. Murat ağa jogap berer. Başka soru yok mu Murat ağa? Atuýada ine şurada Nur Muhammedoviç. Awa. Men pikirimçe rus dilini öwrenmeli ýöne orta ýaly bolmaly diýmek bolýanyň ortadan ýaşaýyşy bize bolmaly. Biz musulman men pikirimçe türkler bize bilen argatnaşyk gowlaşdyrmaly sebäbi türkde din var. Biz hemmeler bilen gowlaşdyrmaly. Biz dine ingilisçeli Türkmen dilini öwrenmeli. Biz näçe diller köp bilsek, biz şonça baýdyrys. Şoň üçin biz türkler bilen täze format ýerleşdirmeli ýa-ni gatnaşyklary. Öň gatnaşyklary östürmeler. Onu täzeden urmaly. Sebäbi häzirki döwürde bular türkmenler näýe diýär? Bular türkmen halkyny gören o. Bular dine diktator görýär. Şuraya Türkiye'de Türkmenler protestler etse, Türkmenistan'ın protestler etse, bular Bel Muhammedovay'da onun pul taşlaya, buranın yani şu pulları gitmiyor. Gayet bizler halkı. Şunun için bize tiyada format gerek olurlar. Olur halkı sıylamasa yok olsun. Kim olsa da yok olsun. Halkı sıylamasa, halkımıza koruma koymasa, vizaları bir daha dedim, vizaları ayırmalı. Viza bolmalı. Sebäbi ol bizim bilen aratmış saklajak bolsa, viza näçe bolmaly? Viza ayırmaly. Bir topar ýeňilikler bermeli Türkmenistanlara. Şonu etmeýän bolsa, dine hökümetiň ýolbaşyna agdyna garaýan bolsa, onu oraya gatnaşyk gerekkä bize biz täzeden gatnaşyk bolmaly. Stop diýmeli, täzeden şertler goýmaly. Şu şertler boýunça biz gatnaşak. Bizim halkymyz Türkiýede azat gelmeli. Eger misal üçin demokratik opozisiýa ýolbaşyna gelse, Türkiýede protestler bolsun. Türkiýanyň haqqy ýok onu gysmany. Bolsun. Olar protestler näme aýdýar? Protestler kimçilikler aýdýar. Bir ýanynda kimçilikler aýdyp dursa, seni onu düzeltip dursan, bak olar pul bermeli. Sağ bolsun aýtmaly, olar gorlamaly. Şoň üçin protestlerden kim okýar? Protestlerden diktatorlar okýar. Kimçilikler aýdanyna bular sistematyny ütkötmese, ýa-ni işläp duran sistemany ütkötmese, kimçilikler düzeltip bolamaz. Şoň üçin agyrlar ýapýar protestler. Gorkýar. Ya başarmıyor. Şoň üçin biz her wagt halkyň hyzmatyna devlete topory, demokratik opozisiýa topory, halkyň hyzmatyna häzirem, soňam padvali da etmedik, etmersem din halk ösürür. Halk bilen bolar. Türkmenistan ösür. Özümiz gonorsunuz. Amerikada, başga ýerde Türkmen görünü gucoklar da kömek eder. Biz köpdäle, bizim gatylikde bir 6 milyon halkymyz var. Murat ağa şeýle ýene propaganda ýaýarýarlar. Amerikanlar gelse Libiýa, Irak, Siriýa ýaly bolar diýip. Amerikanlar gelen o. Eýlem Libiýa, Siriýa bolan. Amerikanlar gelen o. Devlete gelýär. Aktivistler gelýär. Amerikanlar gelen o. Näçe Siriýa bolsun? Eger Amerikanlar gelmese. Amerikanlar häzirmi? Türkmenistanly. Häzirem oturýar pasol. Han Siriýa mi? Eger biz çalışsak, ýene şo pasol oturur. Ya näme mümkin? Hiç de mümkin. Ya Amerikanlar gelirmi? Ya soldatlar gelirmi? Elbette yok. Hiç de mümkin. Ne yapıp Siriýa bolsun?
Siriya näçe boldy? Ya bir tarapdan Putin bunu gallap direkt diktatory yara berip zat edip öz çywykatyny uradyp bir topar halky ýapdy. Döwletlerde bolýar bir halkyň bir bölegi, Russiýa halkyň bir bölegi, Russiýa hökman uruş etmeliler. Onu parlamentde çözmeli. Şu böyle kalktın, Allah'a koyyan parlamento, şu böyle kalktığını koyyan, şu yerde şular, gıyrışya, tövüşya, çöz alınıyor şöyle. Her kim aytacağını aytma şöyle. Çoğun mümkün çıkmıyor. Oluyor. Bütün dünyada şeyde ne yapacak Türk insanı olmak? Amerikanlar gelse ile böyle, Amerikanlar gelen o düğünler. Boynum aramak gelecek deyip gelmiyor. Her zaman Amerikanlar şu geleceği yani geldi içinde oturuyorlar oturuyor. Onun beteri gelmiyor. Burada ine söyledim her Merkezi Asya'da Rusya bilen Xitay'ın arasındaki bir balans saklamaya. Rusya boşasa onun bizim bir Merkezi Asya'nın yurtları konfederasiya hükmünde bağlaşıp harbi bağlaşıklar, iqtisadi bağlaşıklar katnaşık. Xitay'ın karşısında durup bilirsin, balans saklap bilirsin. Özümüz 5 döwlet katı goşak 100 döwletde Xitay benden geçtirende. Biz şoň karşısında balans hükmünde durup bilirsin. Men bütünçe durup bilir teýanýançy. Eýýän şol gurulacak birleşikler Tatarstan, Başkarstan girecek diýip boýnallarda ýolbaşçylary. Olar Russiýadan gitjek. Olar bir birleşik bolýar, bir normal birleşik. Dostoyno şöyle bolýar. Eğer Başkarstan, Tatarstan ise onu Russiýa, Yakutiya, Burятия o taraflarına giderse o yerde Kazaklar, Türk millet, yani şuraya milletler, Kırgızlar yaşıyor. O hükümet olarak birleşik oluşlar. Onu biz takminen 140-150 milyon halk oluyor. Onu Xitaylar gelmiyor. Xitaylar durup oluyor. Rusya katı ulu hukukları var yani Türkmenistan'da. Bu taraftan Xitay eğen bir topar yerleri 50 yıllık aldı. Eğen Xitaylar geldi. Maşgal edildi. İnni bunu ötküdüp otur. Eğen şöyle de men videolar var ya. Yol olsa Xitaylar ortalık hata eden o jurnalistlerden hukuk koyuyor. Eğen ekspansiya gitti. Xitaylar hem esası yani güçlerini harbi güçlerini şöyle üşüdüler. Bir zat bolur şöyle. Rusya şunu alıp etmeli. Sivri Yakutiýany alsa, o yerde adam az yaşıyor. O yerde bayraklar köp. Xitayň bütün ömrü şöyle göz kızıltıyor. Rusya şunu alıp etmeli. Onu Rusya Merkezi Asya'da siyasetini yürütecek oluyorlar. Şimdi onu yani Rusya kalmadı. Ukrayna'da Kırım'da onun yani esas güçleri. Şoň üçin biz dine 5 döwlet bolmam karşı durup bileriz Xitay'a. Xitay boşluğundan gelen o. Xitay pulu bilen gelýär. Biz 5 volt döwlet birinji bilen logistikany bolmaly. Biz öz tegi baýlyklarymyzy, öz ýa-ni bizdäki baýlyklar näil daşyna çykyp bolmaly ýaly biz Iranyň üstünden aşak zalywa düşmeli. Zalywa düşüp bilsek o ýerde bütün dünya yaratıp bilýär baýlyklarny we bazar bakadan sap bilýär. Eger şöyle düşüp bilsek Russiýada gerekkä biz bu tarapy öwrülüp gidýär. Musulman döwletleri. Biz özümüz ösüp gidýär. Bize Russiýa gerekkä. Häzir Gazakstanyň hemme newti Russiýanyň üstünden geçýär, Russiýa kontrol edýär. Şoň üçin olam gysylgy ýagdaýda. Näme birleşik gerek? Biz bir topar yerlere logistikany gurup azat ýagdaýda söwda etmeli. Gaty wajyp zat. Onu Türkmenistanyň ýekün oňurmaya, Gazakstanyň ýekün oňurmaya. Şoň üçin bu birleşik öňden bäri gyzyk gelip otýar. Şu birleşik dönen soň bütün dünýäniň goramak arhitekturasy, hukuksuzluk arhitekturasy üýtgär. Ona Merkezi Asya görkezler bütün dünýä nähili hukuksuzlugy saklap bolýar. Xitay şoň üçin çöp bilmez. Nur Muhammedovич'ten sonra Türkmenistan'da şeriatın kanunlarını yüretsek nähili bolar diýip pikir edýäňiz. Türkmenistanyň saýlanan parlamenti onu çözer. Men onu hiç zat diýiljekler. Sebebi Türkmenistanyň halk çözmeli. Halk saýlawga gatnaşmaly. Kim gatnaşjak bolsa, kim özüni agda etjek bolsa ýene dalaşgan bolmaly, utmaly
Ine sen şeriat koyacak mı? Dağlaşkan bu. Eğer senin halk kal bolsa, gir parlamenta boy şotoru ut geçir Türkmenistan şu tarafa. Yöne eğer de seni 5% halk bolsa, kalanı onu istemese, onda ne onu öyle düşündün mü? Şoň üçin onu men çözüp bilemok, aýdyp bilemok. Biz görürüz, intek biz niýede bolar? Biz ýolda ölersmi, öldürürlermi? Ya şöyle barıp bir ýere saýlanyp bilersmi, bilmezmi? Onu diň Allah bilir. Şoň üçin häzirlikçe men pikirimçe biz adatlyga çykmaly. Adatlyga çykandan soň halka mümkinçilik bermeli. Hemme informasiýany açmaly, pikir edip başlamaly hal. Bir wada kyn bol, ýöne ýuwaş-ýuwaşdan halka düşünjeler berip biz yani bilimler üstünde. Onu biz yanlışmak. Biz halk bolup çöğüt alıp öğrenmeli. Halk bolacak bolsak, döwlet bolacak bolsak, bolmasa yitik gider. Häzir hemme döwletler şol orada var ya. Sağ olun Murad ağa. Başka soru yok. Bilen gutaraýalım Murad ağa. Hocam, Köp sağ olun Murad ağa. Eden işleriniz için veren cevaplarınızı sağ olun. İldeşler başka soru yok. men bir aýtjaklaryň bar, ruhat bersem. Olur. Hormatly vatandaşlar, ine devlete topory ve demokratik opozisiýa platformasy biz 9 aýdan bäri azajyk içinde ve halk bilen işler durdukda halkara kömek almak için köp işledik de yetdik çok netijemizi kazandık. Indi biz hemmemiz aktivistler Türkmenistan'ın içinde daşında hemmemiz Türkmenistan'a şol hemme güýçlerimizi goýýar ve biz gysga wagtda indiki netijemize yeter. Rejimi aýlmak kynap derler. Biz gurmaçykly nähili işläp bilýärmizi biz de görkezler. Biz goýulan biz güýç hereketleri Türkmenistan'ın içine girer. Diktatorlar ya gaçan ya da tutup ediler. Şoň üçin iksam döwrüni vatan düşmanlary, Russiýa agentleri Berdimuhamedowlar öz cezasyny çekmeli. Türkmen halky adatlyga çykmaly. Türkmen halky hiç kime degişli bolmaly ve bagly bolmaly. Ne Amerikan, ne Ýewropa, ne Rossiýa, ne Hytaý, ne Erdogan, ne İran hiç kim. Türkmenistanlar her wagt adatlıkda ýaşaýarlar. Adat ýolumuzy biz saklar. Onda biz eňerde biz bir ýeriniň aşagyny giýjek bolsak, näçe adatlyk kalamal. Onu diýmek, kim şunu aýdýan bolsa, bizim edýän işlerimize düşünen ok ya da halky başga tarapy ýurjak bolýar. Şoň üçin biz hemmetini dinläp, halkymyza, watanymyza, döwletimize amatly bolsa eder, amatly bolmasa bagyşlan öz ýolumuzdan ýören bizim öz adatlyk ýolumuz bar diýip durýar. Biz dine bir döwlete bagly bolmaz ýaly, ykdysat tarapdan logistikala gurup Türkmenistan hemme tarafa mümkinçilikleri döwler özüne. Şu mümkinçilikli yapılsa bu tarafa gider. Bu yapılsa bu tarafa gider. Biz hiç kime bagly bolmaz. Ykdysadetde we siýasatda. Biz ýaly dastoýny öz halkyny syýdýan döwletler bilen şertnamalar bulaşıp bir-birimizi goýarlar. Ýöne şertnamalar baglaşanmazda häzirki ýaly ılgap her ýygnakda Berdimuhamedowlar diýgirýär. Terroristler bar. Biz terrorist boýunça ýa şertnama baglaşaly. Bizde bir zat bolsa ılgap gelip öldürün Türkmen halky diýip şertnama baglaşmak. Türkmenistanda 30 ýyldan bäri bir gerek terroristik diýilen bir zat boldy, başga bolmady. Terrorist ýok Türkmenistanda. Bizim halkymyz gaty paýhatly, gaty agryly, gaty sada halk. Terrorist däl. Bular bolsa bolmadyk zady, ýa bütün dünýä terroristler ine basyp alýar Türkmenistany. Orsiýetden ýa özüni gollamak üçin, öz kreslasyny saklamak üçin şertnamalar baglaşyp Türkmen halkyny geljekde gyrýar, şertnamalar baglaşyp. Bu ýadan dine öz bähitleri bolýar. Öz dogranlyşynyň bähitleri, halkyň bähitlerini hiç wagt gormak. Eger goran bolsa, biz bugünler Türkiýede işlemerdik, Amerikada işlemerdik, Rossiýada işlemerdik. Her ýerde Türkmenistanda oturdy. Men Fransada bolmadym. Ine şol dine öz bähitlerini goranyň üçin Türkmen halka üns bermediği için ve şunu verdim. Bize bunu ýaly ýoluşturýar. Bize halk üçin ölmene taýýar ve halk üçin hyzmat edýän ýoluşturýar. Kim bolsa şo bolsun. Ýöne kim bolsa şo bolsun diýip bol
bizim döwletimiz tä diktatura geçirjek adam bolmasyn. Halk üçin jany berjek adam bolsun. Şoň üçin täze boljak, özgörçlükler taýýar bolun. Biz öňüm aýtyp gelýär sentýabrdan bäri. Açyk garaşlyk sebäbi şol äpişke mümkinçilikler emele başlady. Putinin güýçleri beterip başlady. Merkezi Aziýada ykdysadyýat üýtgäp başlady, siýasat üýtgäp başlady. Bizde bir tupak mümkinçilikler açylyp başlady. Indi wagty geldi. Biz adatlarymyzy almaly. Egerde biz 6 aýda, 9 aýda adatlarymyzy almasak, biz ýene 30 ýyllyk diktatura gidiýär. Şoň üçin pikir edin. Häzir şu territoriýada biz ýaşaýar. Başga adam ýok. Eger biz ýaşaýan bolsak, biz çözmeli şonu. Bizim gelecek oğullarımız, çağlarımız çözmezler. Yani o gelecekte bizden beter bağlı olurlar. Şu diktatörle bağlıdırlar. Häzir diktatura hoşak vakti. Bunu saklap durun. 30 yıllar meri Putin'in hoşak vakti. Edilmem. Şoň üçin oýlanyň, kim göreşesi gelse, kanun esasında, devlete toplanma yerin gollan bizi, biz sizin bilen işler, ölçüler eder. Dine adatlığı çıkanlar değil, adatlığı çıkanların toplumda sizin bilen Türkmenistan varlar. Koşun bize. Adat olun devlete. Sağ olun. Hoş, sağ olun vatandaşlar. Sağ olun Murat ağa.